Salam hormatly vatandaşlar. Yine de sizin bilen Murat Gurbanov. Şu gün 2024 ýylyň 8 fevral hepdeniň penşenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şuňky çykyşmyň temasy kim ýeňer? Serdar Robocop mi ýa-da Gurbanator? Men şu meselede size bir ýürüýte videolar görkezän, ýürüýte suwutnamalar görkezän we siz özüňiz diýersiňiz. Türkmenistanda kim prezident? Türkmenistanda döwlet barmy? Türkmenistanda döwlet meseleleri näme seredilýär? Ine şu zatlary özüňiz suwutnamaly seredersiňiz. Ine hormatly vatandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanda 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistany prezident hökmüne Gurbanly Berdimuhammedow dolanıp gelýär. Siz maňa diýersiňiz, Murad aga, ýalňyşýan 2022-nji ýylyň 10-njy martynda Serdar Berdimuhammedow saýlandy diýip aýdyp bilersiňiz. Ýöne ofitsialna howa Serdar Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda bizim saýlaw seslerimizi oglap saýlandy, özü 4% alınmadı. Şo sebäpli saýlawlar ýa-ni annulir petkilenmeli ýöne şo bolmady. Şoň üçin biz oňa bir kanun prezident diýäs. Gurbany Berdimuhammedow bolsa, ýa-ni Gazakstanda bolan 2022-nji ýylyň 5-nji ýanwardaky Gazakstany halkyň galanyny görüp, biziň hem DWT toparynyň 15-nji ýanwarda 2022-nji ýylda gurnalan protest gözüňe tutup, gorkup, gaçyp gidip döwletden ýene gelip, indi mene çyda bilemok ýeködüm diýip, oğulny fevral aýynda Usilýine çağırdy. Usilýine näme çağırdy oğulny? Sebäbi ýeközi çeken o. Beýa şunu işlese bir hepde dinjalýa. Hökman kreslany bir garawlap durmaly. Prezident kreslany bir garawlap durmasa, wezipetini Gurbanow ýaly ýene beýle kapasiýonlar ýaly adamlar galdyryp, ýa-ni muny tutsak ederler diýip gorkup, men ýok wagtym dejurny hökmüne, diňe kartinka hökmüne öz oğluny saýlady. Ine şu ýaly saýlawlar geçdi ýöne Gurbany Berdimuhammedow meniň pikirimçe prezident wezipeligi dowam edip gelýär realna, ofitsialna bir kanun Serdar Berdimuhammedow prezident kreslany gujoklap otyr, Robocop ýaly, me ýöne neofitsialna ýa-ni realna Gurbany Berdimuhammedow öz prezidentliğini 2007'den beri devam edip gelýär. Bu näme şol wezipeni tutduran o? Sebäbi şo wezipeni alan adam hemme zada ihtiyarly. Kanun bozmana, adam öldürmäne, adamları ýa-ni gysmana, isleýän zadyna gaýyl. 6, 7, 10 san ayağa saklamana, bir näçe çağlaryny vilayetlerde östürüp hökümetin hasabyna saklamana, bir näçe dogun garnaşyny hökümetin hasabyna Türkmenistany talap pullary oglamana we şuňa meňzeş zatlara edin etdilik, bir hepbeçilik, bir düzgünçüligi gün ýola goýup, şonam esasy esasy aktyor hökmüne şonu etmäne ine Gurbany Berdimuhammedowyň prezident wezipeligi mümkinçilik berýär. Ine şoň üçin şu wezipeden gidi bilen okul. O halk maslahatynyň ýolbaşçy öz tohumyň milli lideri ulatdyr ýöne halkyň aňyny aýlamak üçin. Hemme zatlar prezident wezipen daşyna olup geçýär. Şoň daşyna aýlanýar hemme zatlar. Ýa-ni halk maslahatynyň ýolbaşçy hakyna seredende ýöne maslahat berýänçi boldy. Kanun çykarjam da aşakda meclis bar. Ýöne tasdiklýançy seredýänçi. Bu näme etmeli adam? Bu toylara, ýygnaklary baryp, telpegini aldyryp, men ýaşuly, howa dinleýän, howa gowy maslahat, ine Serdara da biz maslahat berýär diýip oturmaly adam boldy. Ol pampersli ýaşulylar bilen bilelikde öz pampersini geyip, ýa-ni ýygnaklary geçirip, şo ýerde el çapyşyp oturmaly adam. Hiç taýda hojalyk işlerine, döwletiň dolandyryş işlerine, döwletiň ýerine ýetiriliş işlerine goşulmaly adam düýünden. Ine şonu etmän, ýa-ni halk maslahatynyň ýolbaşçylyk wezipetini etmän Türkmenistanyň ýerine ýetiriliş hökümetiniň işlerine goşulsa, ondan alyp barsa,
Türkmenistan'daki obyektler açıp, zat edip, görkezmeler berip dursa, ol öz oğlunun yüzüne tükürdü bolýa, öz oğlunun wezipetini, haklaryny ugrulady bolýa we ýene-de kezapçylygy dowam etdi bolýa-da. Men Serdary düşünemok. Serdar Berdimuhammedowyň hiç il awtoriteti ýok. Hatta özünün ýanyna awtoriteti ýok, özüne. Öz-özüne sylagy ýok. Kakasyň öňünde hatta oglan däl, bir kesek adam ýaly. Ine Gurbanly Berdimuhammedow MHM başlygynyň, MHM ministriniň haklaryny ogurlaýara, gen prokuroruň haklaryny ogurlaýara, baş prokuroruň. Mejlisiň başlygynyň haklaryny ogurlaýara, şol ýaly öz oglunyň haklaryny ogurlaýar. Şonam itçe hata beren. Ine men şoly häzirde düşünürüm. Hormatly watandaşlar, ine men size bir näçe video görkezeýin. Ýöne video görkezmäkä bir zadan aýtjak bolýan. Ine Türkmenistanda kanunlar işlenok. Türkmenistanda konstitusiýany hut gurbalygynyň özü aýagy bilen dipgilýär. Türkmenistanda kanunun esasında adalatly, kanunçylygy talap edip bolanok. Türkmenistanda hukuky we hak gorayan organlar Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň görkezmelerini ýerine ýetirip, özleri halkyň haklaryny bozýarlar. Özleri konstitusiýany bozýarlar. Paralar alyp döwletde korrupsiýa östürýärler. Şul Berdimuhammedowlaryň diktator rejimi diňe korrupsiýany östürip bilýär, başga da östürip bilmeýär. Türkmenistan öňü ak edip bilmeýär. Türkmenistanyň halkyna bilimler berip, internet açyp, gözlerini açyp, bütün dünýä bilen bile gidişer ýaly mümkinçilik döredip bilmeýär. Onu döretse, halk derrew bir günde şuny ýanky tutsak edip türmäge basar, oğul kisini. Gatow düşünýär şoňa. Şoň üçin internet, YouTube, Facebook, ýa-da beýleki sosial medialary ýapýar Türkmenistanda. Gurbanly prezidentlik işini dowam edýär. Hemme esasy şertnamalary özü prezidentde derek gol çekip we başga döwletlere gidýär-de şonu ýerine ýetirýär. Ol bir maskaraçylyk. Öz oğluny kreslanda gömüllü otur, hiç zady başaranok, sokulma hiç ýere diýip, ýene de öz ýegenlerine ynamyny berip başlady Gurbanly. Öz oğluny ynam berenok sebäbi şoň hiç zat başarmaýanyna gözü ýetip, sen o bu düşme hem prezident kreslany giderersiň, hem döwleti giderersiň, hem biziň ýanky hemme mümkinçiliklerimizi giderersiň diýip oňa söýýär. Sokulma diýip. O görgüli Serdar Berdimuhammedow kabinet ministri geçirenine Robocop ýaly otyr diňläp, fan tehnologiýalaryň arkasy bilen geçirýär. Ýanky adamyň ýanyna barp ýygnak geçirip bilenok. Geplep bilenok. Siz geçirilen ýygnaklaryň baştan aýagyna çelli gördüňiz telewizorda, Watan programmasynda. Görmersiňiz? Görüre zat ýok. Ine şoň üçin Serdar Robocop doğrudan hiç zady başaranok, düşünenok, maňa degmeseňiz bolýar diýip getirilen dokumentlere garamazdan gol çekýär. Meniň adymy tutmak ýanyma gelmeň diýär. Ine şol ýaly biziň Türkmenistanymyzy dolandyrýan bir kezzap, saýlaw setlerimizi oglan kezzap Türkmenistan östürürmü ýa östürmez. Ýazın kommentariýalarda. Fan tehnologiýalary ýygnak geçiren bolup bütün dünýäde dünýäni üstünden gülürýär. Ine Serdar Robocop. Men näme üçin Robocop diýen şol adama ünsörüm. Robocop ýaly pozisiýasyna çalşanok. Şol öz pozisiýasyny çalşmana da gorkýar şol. Ine men gülýän. Men ine aýdýan Serdar Berdimuhammedow Robocop'luň goý bütün dünýäni güldürme diýip ine elmi galdyrýan. Yani filmi ütködiyen gurlayan bir dir adam yani. Serdar Robocop bolsa robot ýaly gurlan. Yani şunu elini kaldırmagan bolanok, hiç tat etmegen bolanok, bu görgüliň hemme haklaryny alypdyrlar. Bu diňe öz kezapçylygy ne diýär? Yani bir aýal maşgalan zorlaýar, onu zorlaýar, bunu zorlaýar, kep çekýär. Inni triyek basmana Gurbanly gadagan etdi, indi ara geçdi, piwa geçdi. Ine bar edýän ýanky bir hepçiligi. Türkmenistan dolandyryp, onun
problemalaryna düşünüp, çözgütler berip ýa-da özü bir sistem gurup, her bir ogajykda bir ýürütülýän sistema, ýani kredit bank ulgamda ýürütülýän sistema, nebit önümlerini öndürmekde bir sistema, harytlary Türkmenistany aýlanmak, paýlaşmak, satmak, şulurda täze sistemalar gurup, beýlek döwlet ýani öz kabinet ministrini östürüp bir iyidi gider, öňe gider ýaly adam däl. Sebäbi bilimleri ýok. Ine siz diýersiňiz, ine Robocop diýip näme waýdan marada. Ine men aýtdym. Robocop ýaly otyr, Robocop ýaly gurlap bilen ok, robot ýaly gurlýa. Olam oka waýda başga zat aýdy bilen ok. Hatda ýygna gatnaşan adamlar üstünden gurlýa. Gurbanow gow belläpdir Robocop diýip. Şu Robocopdan bidar bol. Aýdan adam ýok. Ýöne biz ýani masarwaz ýaly telewizora çykyp okap aýdyp bilýär. Şu ýygnaklaryndan bidar, hiç da şo ýygnak getirenok diýip aýdýar. Kagazyň görkezmesini ýani çözgütlere gol çekýär, birini aýrýar, işden birini goýýar. Öz hiç biri netije alyp bilen ok. Şu ýaly bir nähalaç edeýin adam diýip ine üstünden kabinet ministrlary ýolbaşar gülýär. Ine şol ýaly zatlar bolup geçer Türkmenistanda. Gelin men soňky bir näçe günüň içinde Türkmenistanyň ofisial watan programasynyň, ýani resmi taýdan media edýän watan programasynyň videolaryny görkezýän. Şol ýerde gelin seýrediň Serdar Berdimuhammedow näme işliýär? Watan dolundurýarmy? Prezidentlik wezipetini ýerine ýetirýärmi? Ya Robocop ýaly Robocop ýani Robocop wezipetini ýerine ýetirýärmi? Robocop roluny ýerine ýetirýärmi? Görüň şonu. Men size bir näçe videolar goýup bereýin. Özüňiz ünsüp seýredersiňiz. Ine mysal üçin watan programmasy 4 fevralda bolup geçen zatlary gelin seýrediň. Men çaltyrak aýlaýyn, ine ýygnak gidip dur, ine mysal üçin Robocop ýygnak geçirýär. Ünsüň. Hiç şuň suraty ýitkedimi? Prezident bolup başladyndan şu näçe 1,5 ýyl. Hiç şunyň ýani pozisiýasy ýitkedimi? Şo aýdyşym ýaly masharawaz 3 tane kompýuter çep tarapynda dur, çepeniň ýanyna. Onuň hem ýani sıçanjyklary, ýani işlenýän sıçanjyklary ortada dur. Ol diýmek, o boşda gelip ýygnap şo ýere goýup gidýär, bul elleň ogum. Gorkýarym ellemäni. Bir aýdaýmadym şu kompýuterden başy çykýar diýip. Ine sağ tarapyndaky 3 tane monitor näme gerek? 3 tane beýleki monitor barka, beýleki 3 monitor näme berýär? Bul bir peyzaj. Bul bir kartinka döredýär. Robocop kartinkasy. Ine Serdar Robocop. Arkasynda da Türkmenistanyň gerbi, 2 tane baýdak. Bul bir maskaraçylyk. Şu arkasyndaky baýdaklary we gerbi maskara edýän Robocop. Ine Rom Robocop'un kömekçileri, kabinet ministrinin orunmasarları. Şular gürlemese bir zat ýatypdylar. Eger dogry seýerseň, şolar surat çekýärler. Ünsüň. Giňeşleýin ýa giňeşleýin däl, fan tehnologiýalar ýygnak. Fan tehnologiýanyň ýani ýygnak. Fan tehnologiýada ökde bolsaňyz, interneti näçip açan ok. Näçip internet Türkmenistanda ýaýran ok. Näçip internetiň üstü bilen adamlar wizal bilen ok, zaýawka bilen ok. Ýani arzalar bir topor spravkalar bilen ok, bir topor işlerini, administratif işlerini internetin üstü bilen eden oklar. Näçip Türkmenistanda ýürütülýän fan tehnologiýa sistemasy girilen ok. Hani televizoram çıkarıp allak görkezdiňiz, ýani Hytaýdan getirip hemme zat edip allak görkezdiňiz. Ol ralyçy, gurbanator.
Raly maşynaram bejerip gördü. Ay men oturup neme diýen. Bolmadyk kitaplaram ýazyp görkezdiler. Yazylmadyk, ýani öz elleri bilen yazylmadyk kitaplarynam ýazyp geroýluk aldylar. Gahrman adyny aldylar. Şu ýaly kezzap, bütün dünýä yalançy we bütün dünýä maskarabaz. Dedin Rabakov, elini galdyrmany gorkýar. Gülebilme. Okuya da bunu avtonomla zapis edýärler de montaj edip dinleýärler soň. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov sany ulgum arkaly iş maslahatyny geçirýär. Hakykatdan hem sen sany ulgum arkaly geçir ýa vizavi diýär, gözden göze seredip ýygnak geçir. Oň hiç hil tapagy ýok. Dogrudan ýöne. Şonuň effektiwnesdi, şonuň netijesi tapawut bolýar. Han netije? Adam haklary bozulýar. Türkmenistanyň haklaryny, hukuk haklaryny gorap bolanok. Türkmenistanyň hukuk haklary gorayan gurumlar sen haklaryny bozýar. Türkmenistanyň hukuk haklaryny goramaly adamlar tutup izolyatora salyp vurup öldürýärler. Türkmenistanyň hukuk haklaryny goramaly gurumy, ýani prokuratura şo zada göz ýumup hiç zat bolmady, gülýär zat diýip daklady edýär. Türkmenistanyň adalatlyk ministrligi, ýani adalatlygy seredýän ministrligi işgärleri bilen şol öldürülen adam bütün dünýä ýarak gitdi, bütün dünýä hatlar gitdi. Görmedik bolup ýanky kör bolup oturýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýon ýanky geňeşiň ýolbaşçy nirä berýär. Türkmenistanyň ombudsman diýilýär, ýanky hökümetiň içinde hökümeden ileri ýürütürleşdirilen adam ombudsman diýilýär. Adam haklaryny bozulýan, bozulmaýan hökümet tarapyndan ine şo zatlary seredýän we adamlaryň haklary boýunça arzalar kabul edip hökümete garşy işläp ofisialny ýagdaýda şolary toru berip bilýän adam, aýal adam ýani ombudsman, ola ker hem kör. Adam urulup öldürilýär izolyatorda. Şo zatlar görmedik, eşitmedik bolýar. Gulagyna gurşuny oýnanýar. Ine sen prezidentiň Rabakov bolsa, bular Rabakowyň aktyorlary bolsa, onda hemme adam şeýleräkdir. Bolýar, dördüne Rabakov ýygyna geçirdi diýelim. Gelin seredin başa bu näme işleýär Rabakov. Bolýar, dördüne bolmady. Ýani Rabakov ýygyna geçirdi. Seredin 5'te näme işleýär? Ünsüren Rabakowa. Ýene Rabakov pozisiýasynda, ýani otyr, Rabakov ýygyna geçirýär. Men näçip şunu Serdar Rabakov diýmeýin. Näçip siz Serdar Rabakov diýmeler şunu. Tapyň bir lakam. Prezident diýip bolanok. Hiç zat edenok. Hemme zatdan gorkýar. Kelleni tokmany gorkýar. Maňa zora bermeň, men ýanyma gelmeň diýip gyrýar. Ýanyna bir sora berseler. Kim onda bul adam? Kakasynyň kresla wezipesini gorap, giýje güni saklap gelýän, oturup gelýän Rabakowmy ýa-da bul hakyky halk tarapyndan saýlanan prezidentmi? Ýazyn kommentariýada. Ine beýaşne näme diýär Rabakow? Ine Rabakowyň üstünden gülýän, ýanky onuň orunmasarlary. Ine Rabakow.
Ünsörüm, menin pikirimçe Atalogul bira Rabakop bolup işleýär. Beýleketsem gurbanator bolup işleýär. Bular ne prezidentam däl, halk maslahatynyň ýolbaşçysam däl. Men bulary nähil atlandyrjagam bilemok. Egerde siz o at tapsaňyz, ýazgyň kommentariýada biz göreli şonu oňa analiz edeli. Eger şol diýen adyma dogry gelýän bolsa, onda biz oňa Türkmenistanyň bir kanun prezidenti däl, Türkmenistanyň Rabakop Serdar diýip at tutulýar. Ya da başga at. Bolýa beýişde de Rabakopluň netdi. Gelin Serdar'ın başa bir nämetdi şol adam. Ine mysal üçin Serdar'ın Türkmenistan neutral Türkmenistan gazetine. Ine Rabakop. Yine Rabakopluk. Vatan programmatyna Rabakop bolup işleýär we neutral Türkmenistan neutral gazetlerine, ýagny başga gazetlerine da Rabakopluk edýär. Ünsörüm. Счастливая жизнь народа главная цель стратегии развития страны. Adamların ýanky bizim halkymyzyň bakly durmuşy esasy döwletiň maksat diýip aýdýar. Oho! Gara gözli. Sen kimi bakly etdiň? 1,5 ýylda. Sen adamlaryň haklaryny bozup bara, viza girdin. Görgürler indi Türkiýe ýöne gidýän bolsalar $200-300 berip, gidýän bolsalar häzir $1,500 bermeli bolýar. Pasportları qadağan ettin, çağlar çıkmadı ýaly. Çağın çıkacak bolsaň $500-700 vermeli. Pasportda oçurtlar, orada pasportsuz, yani gidip olamak hiç yere pasportunu alacak bolsaň, daşyryp pasportunu. $700'den $1,500 çelip pul vermeli. Sen näçe nasıl kaldırdın? Sen näil bakly durmuş kurdun? Sen korrupsiýonlara bakly durmuş kurdun, Türkmen halkyna bakly durmuş kuran o. Ünsör Serdar'ın. Yine şul gazet 5. fevralyň gazeti. Ünsörüm. Men näçe şu gazetede ünsörýän we Vatan programmatyna şol Rabakop öz kakasynyň kreslosyny gorap oturany, ýani prezident kreslosyny beýleki gubernator Gurbanoğlu'na atar. Gizlin ýagdaýda Irana gidip pul soraýar. Türkmenistan batdy, pul ýok. Irana baryp kiçilik bolup ýani pul soraýar. Biz o hakda aýratyn görüşýär. Sebebi hiç ýani ne metbuatda ne mediada Gurbanoğlu'nyň gideni barada maglumat ýokdur. Yine Rabakop näme diýär? Ünsörüň şu ýerde Serdar'y täzir bilen gutlaýarlar. Yine ünsörüň 5. fevralda Serdar Berdimuhammedowy täzir bilen gutlu hatyn alýar. Başar al-Asad Siriýanyň ýanky prezidenti. Ünsörüň başga metbuata birere zat ýok. Şunu golýan adam ýok, täzir pozdravleniýeden başga. Şonu goýýarlar da ýanky Rabakop kartinkasyny aşagdanam muny Siriýanyň prezidenti hasap edýär. Ine şunu täzir gutlugyny ýerdi, ine muny hasap edýär diýip täzir ýyl gutlugy standart ýagdaýda ine seniň kömekçiň aparat prezidentiniň kömekçisi, ýani seniň kömekçiň aparat prezidenti oturýan ýanynda oturýan awtonom ýagdaýda, awtomatik ýagdaýda hemme döwletler urulýar. Şondan bize görkezip ulu gazanlanan Rabakop'un üstünlüğü diýip aýdýarlar. Ine ikinci Serdar'ın bunun gutluk haty 24-nji ýylyň gutluk haty, ýani täzir gutluk haty. Muny Karol Kambodja, iki sany diktator, biri Siriýan diktatory, muny hiç howp bilen oklar we ikinci bir Kambodjaň ýani ýolbaşçy Karol ýa. Şu ýaly bular ýani şu Rabakop kartinkasyny halkyň önüne hümmetini kaldırmak için täzir pozdravleniýalaryny, ýani gutluglaryny bular nime goýýarlar? Fevral aýyna goýýarlar. Başga goýar zat ýok. Muny ýani bir Ýewropa birleşigiň adamlar bilen ýani ýolbaşçy bilen duşanok, onu foto ýok. Amerikan ýa özün döwletleriň bilen ýok. Bunun bilen duşan ýok. Bilýärler bu zat çözenok. Kakasy bilen duşmaly. Ine şu ýaly zatlar bolup gede. Bu adam näme ferediýär? Gelin ünsöreliň. Şu adam ine Türkmenistanda bolup geçen zatlar ösmeli, beýtmeli 2010-naky ýani bolup geçen 10-naky kabul edilen programmalara ýani nime meçörüne
halkara meçhörüne biz seyreder, bizim goşulýar, zat diýip dünýäni alýar. Hiç zat ýok, halkyň hal ýagdaýyny galdyrmak, halkyň sosial ýagdaýyny galdyrmak boýunça hiç zat ýokdur. Ine şu ýerde üns beren bolsaňyz, şu ýerde ýa-ni birinji sahypada ine birinji sahypada üns beren, ine şu ýerde, şu развитие страны, şu ýerde ýazýar. На заседании обсуждался вопрос сохранения племенной чистоты и увеличения поголовных ахалтекинских скакунов. Ine üns beren bolsaňyz şu gazetde atlary birinji aýdýar we şol barada alada köp. On soň bir 2-3 setirden soň, 2-3 abzatdan soň halkyň hal ýagdaýyny aýdyp geçýär. Şol üçin Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar üçin atlar, piçikler, itler birinji ýerde. Türkmen halky, ýa-ni Türkmenistanyň halkynyň baýlyklaryny uğurlap, satyp, onu da atlar, piçikleri, ýa-ni itleri saklayan adamlar Türkmen halkyna hiç il hormat goýmak. Gaýtyp hormat goýmady ýaly. Ýa-ni ýygnaklarda aýdýar. Öldür, bas, nämeseňiz edin, sizden konstitusiýadaky ýa-ni maddalar bozýaňyz diýip sorajak adam ýokdur menden başga diýip, men size görkezme berýän diýip gyrýar. İçýän suwuna çel üstlerine zyňýar. Ejelerini bazalaryny goýman. Ene şu ýaly Türkmenistanyň bi-kanun prezidenti kakasy üçin kreslany saklap, gujoklap 24 saat dejurstwa edýän Serdar Rabakov Türkmenistany öňe gidermi? Özüňiz aýdyň. Bolýa, bul ine mysal üçin seredeli bul 5-nji fevralyň gazeti. Ine şu ýerde atlar boýunça men diýişim ýaly. Ünsürim. Ine ýazýar. Лаборатория расположена в городе Аркадах научно-производственного центра коневодства государственного объединения Туркменаттары. Проводится генетический анализ скакунов для сохранения их чистокровности. А еще аттар варда. Он сам сообщается комплексной работе, направленной на всестороннее развитие страны и улучшение социально-бытовых норм. Onun son yani adamların sosyal ve hal ýagdaýyny gowulaşdyrmana ine şu ýaly sorulary seyredelýär diýip atlardan, piçiklerden, itlerden soň ýazýar. Ine şu ýaly siýasat gidip dur Türkmenistanda men şunu size düşündirjek bolýan. Bolýa, ine muňa seyretsek bul beýaşne, bul soň näme diýär? Altysyny näme diýär şu adam? Gelin şoňa seyrederin. Rabakov näme işleýär altysyny? Gelin seyrederin. Ine Rabakov ýa-ni Rabakovlugyny dowam edýär. Men dime 3-4 gün alýan şol näçe gaýtsaňyz gaýdyň şo Rabakovlugydyr bu. Prezident провёл рабочее совещание по цифровой системе. Rabakov ünsörüm. San ulgunlary boýunça şu sistemany ýa girmek boýunça ýygnak geçirýär. Oho, gara dağım. İnternet aç. Ýa Türkmenistan üçin, siz üçin, Ilaytada sen üçin dünýä ýet bilmejek bir üstünlük. Inanyň. Sebäbi 32 ýyl aç bilmediň, sen häzir açdyň şonu. İnterneti. Dünýäde size yetip bilinmejek bir üstünlük şol. Indi internet baýança. Sedin şuraya ýygnak geçirýär. Ýa-ni internetde nimetmeli san ulgunly, ýa-ni hemme ýa-ni Türkmenistany östürmeli, optowalakno etmeli, ýene bir zat, özümiň internetimiz bolmaly. Biz bütün dünýäden ýapylmaly, biz gorkýar zat diýip aýýar. Ve şu wagtda häzir Hytaýdan Lewawa, Mara, Daşowa, Ahaly geldi, ýa-ni ýürütürleşdirilen sistemalar şo ýerde sen internete girýän bir topar saytlar ýapak, ýürüte ýapýarlar, eýýam şu stansiýa gerine programmir edilen. Ondan başga kim VPN-den giýen bolsa, onu keskitlep bilýän stansiýalar goýdurlar. Ve keskitlep başladylar. Ünsörüm, şu ýerde Rabakov, 2 ýyl Rabakov aýdýar. Şugun ýygnak geçirdim, ýa-ni iş ýygnagyny geçirdim. Türkmenistanda san ulgunlary üstürmek boýunça. Ýöne şo wagtda şol operasiýonly sistemalar, ýa-ni aparatlar ýürütürleşdirilen mobil aparatlar şuňyran ok. Onu 6 ay, 1 ýyl öňünden zakaz etdiler, o geldi, şuň goýup başladylar. Diýmek, iýdi internet ýapmak boýunça işläp gelýär we şo wagtda bütün dünýäni aldamak üçin, Türkmen halkyny aldamak üçin ine men
san ulgumlaryny üstünlügi boýunça ýürütülüşdirilen iş ýygnalyny geçirýän. Kakadyndan hem uzup geçýär. Kezzapçylykda 200'lükde. Sebäbi kakata maliyat ol diňe çykyş edýärdi ka wagt ýa-ki her iki hepden birge çykyş edýärdi kabinet ministrde. Olam hukuk goryan gurumlar berken meni agdarjak bolýarlar, goraň meni gaýrat edin diýip aýdýardy. Indi bu kezzap hiç tada eden ok. Ýöne şuňa şu ýaly iş edýär diýip ýa-ki daşynaky media gruppalar ýa-ki Watan programmasy ýa başga jurnalistler bir zat etdi diýip san tehnologiýa sokaýmasa başga zatda eden işin görünmeliler. San tehnologiyada ýa-ki görkezmek kynlan. Ine şoňa sokýarlar da bu iş bitirdi diýip ýa-ki bu etmedik zadyny ýazyp ine san tehnologiýany üstürýärler. Ine biziň Rabakowmyz şu oturan ýeri. Men Watan programmasyna we Türkmenistan Medpuat gazetlerine, jurnallarına ýüzlenýär. Rabakow'un suratyny bir çalşyp duruň, gapdalan alyň, bu gapdalyň ýygynyň alyň, bir çalşyň aý, şo bir surat aýlap durýar. Gurbanatyr hemme ýerde oňundan öňe diýip aýtdyk, onu aýyrdyňyz indi. Indi muny goýup başladyňyz. Muny goýup başlap diňe bir fasatdan alýaňyz. Bu fata model däl öýdýän. Bu bir surata almak muň ýa-ni derecesi ýok öýdýän. Şoň üçin tapyň başga surat goýun, bütün dünýäni güldürüp ýykdyňyz indi. Ya siz ýürüýt edýäňiz. Şoň Rabakowlygyny Gurbanow we DWT aktivistler halk bilsin diýip edýäňiz. Onu dogrudur. Ine şu ýaly ine 5 fevralda ine Serdar Berdimuhammedow näme etdi? 6 fevralda şu 5 fevralda eden zatlaryny aýdýar. Bolýa 5-6 fevral ine iş nimetini geçirdi, ýygnanyny geçirdi. 5 fevralda ýa-ni o hojalyk boýunça iş ýygnaklary, atlary östürmek boýunça iş ýygnany geçirdi. Indi 6 fevralda interneti östürmeli, san tehnologiýalary östürmeli diýip ýygnak geçirýärdi. Gaýtyp ýapýar ýygynan. Bolýa. Ýygnalaryň hormatly watandaşlar, Sekinde serdeniň Şorabakow näme işleýär? Indi 8-nji ýa-ni 8 fevralda näme işleýär Rabakow? 3 gün näme işläp ýör? Birinji güne Rabakow ýygnanyny geçirdi, ikinji gün Rabakow iş san sistemasyny östürmek boýunça ýygnak geçirdi. Üçüncü gün näme diýär? Han serdeniň 8 fevral ine. Ýene Rabakow otyr, kostyumdan çalışmandy. Şol ýa-ni eşigine otyr. Следуя курсом внешнеполитических инициатив главы государства. Näme diýdi? Türkmenistanyň prezidentiniň daşky syýasatyny uğruna ýürümek diýdi. Ne şu ýerde näme aýdyp geçýär? Ine UBS, OON, ine biz döwletler bilen gatnaşýar. Ine OON'un ýürüýte programmalary bar. Biz şonu ýerine ýetirýär. Biz halkara gurumalaryna ösýär. Ine halkara gurumlar OON'un ýygnanyny geçirdik Türkmenistana. Yani onun 3 tane etap programmaları var. Biz şoň goşulyk zat diýip bütün dünýä halkara işleri edýär diýip Türkmenistan halkyny alýarlar. Ve bütün dünýäde. Elbetde Türkmenistanda İçhanyň ýolbaşçylary var, bir topar döwletleriň ve onun ekspertleri var. Konsullar ýa-da ýürüýte kömekçileri. Olar analiz edip berýär bütün dünýä. Bu idiotlar şeydi halkyny alýar, hiç tat eden ok. Bu halk näme diýär bunu diýip yani bar yer adiyarlar da şolun esasında hemme yerde yani pravozащита, şolor politikler hemme yerden informasiýa alıp daklad edilýär onu. Şol iksan kezda ýer kanunlar bolýar Türkmenistan diktator döwlet diýip. O Gurbanowyň çykyş edişi bilenim yani bu netijeler alınok. Ol bir topar analizler alınıp şu netije oň gelýär. Amerikan ýa-ni Birleşen Milletleriniň, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ekspertler şoňa gelýär. OBSE-niň, Ýewropanyň ekspertler şoňa gelýär. Fe olaryň diýen zatlaryny olar soň suud etmeli. Egerde şul näme dogry bolsa, şol diktatorlyk näme dogry bolsa, şol iksan diktator däl bolsa, näme Amerikan suuda berenok, näme onuň ekspertini suuda berenok, näme ýa-ni Human Rights Watch gurmany oňnaky adam haklaryny goraýan operator hökmünde ýa-ni pravozащитna gurmany suuda berenok, näme?
Näçip Ýewropada bir topar ekspertler suwda bermek. Sen suwda berer ýaly bulan argumentlary ýok. Sen hakykat. Ine şonuň üçin şular diktator diýmek Murat Gurwanow oýlap tapanok ýa dewlet aktivistleri oýlap tapanok ýa Muhammed Düýje Akil tapar oýlap tapanok. Muny bütün dünýä kesgitlep netije çykardy. Ine biz diktator döwletde adam zat ýaşap bolmajak döwletde ýaşaýar. Ine şuny menden dewlet halk hereketde, Düýjede, Akil taparda, Erkin TV radioda bütün dünýä suwd etdi. Türkmenistan OBS'de onu gurýarlygy ýokdur. Ýüzüne edil gurýarlar. Olar tekstleri okuyalar Allah, üstünden gülüyorlar. Soruyorlar, Türkmenistan'ı kim maskara ediyor? Rabakop mi? Ya da yine apozisiya. Yazın komentariyada. Yine şuraya fikirne Rabakop şuraya yığınak geçirdi. Yine serilerin 9'unda ne emetti bu adam? Bolya 3 güne Rabakop yığınağını geçirdi. 9 yoğun tek. Şoň üçin yine 5, 6, 7, 8 seyrettik. Hormatly vatandaşlar, yine şu ýaly ýagdaýlar Rabakopluk işini alyp barýar. Rabakop näme Gurwanoğlu Berdimuhammedow edýär? Şo wagtda näme edýär? Gurwanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň üstünlük bolman soň şu ýaly Oleg Dmitrovich Kononenko diýip Türkmenistanda Lewapda ýaşap giden adam 91-nji ýylda Ortaýada giden ýa 93-de mi? Ortaýada gidip o ýerde okap da edip pilotçu okap da edip kosmonavt bolup 4 gödek kosmosa gidip 5-nji ýyl gidenine ýanky wagt boýunça rekord goýan adama ine Gurwanoğlu Berdimuhammedow ýatlap 2009-njy ýylda 2008-nji ýylda Türkmenistanyň gahrman medalyny berýär. Putin berýär gahrman medaly we Türkmenistanyň gahrman medalyny Gurwanoğlu berýär. Näme edýär şunu? Sebebi 91-nji ýyldan ol adam Türkmenistanda ýaşanok. Hemme eden gahrmançylygy Rossiýanyň hatabyna. Rossiýa üçin, Rossiýa bellek geçdi. Gurwanoğlu inni şu adam Türkmenistana degişlip, şunu Türkmenistanyň nimetini berip, sen Türkmen halkyny galdyrdyň diýär. Uly hormatlanmayan Gurwanator. Men düşündireyim size şu zatlar düşünüp bilmeden. Şu adam Kononenko diyen adam Oleg Lewap halkın içinde öňünü ötüp Lewap halky şunu ýanky enatasy bilen terbiýe berdi. Molimler ýanky şu ýerdäki ýaşaýan adamlar, şu ýerdäki klublarda işleyen adamlar, enatasy, köçedäki olanlar hemmesi şunu ýanky terbiýesini fundamentini guran adamlar. Sizin dahylyňyz ýok. Sizin diktator döwletiňiziň hökümetiniň şuna hiç il dahyly ýok. Egerde şol Türkmenistanyň galan bolsa, şol Rossiýanyň geroýam bolmazdy. Beýşede kosmosa da gitmedi. Ine sizin ýanky edibiljek adam. Siz Türkmenistanyň halkynyň inisiatiwasyny öldürüp bilýän, ýumrup bilýän, Türkmenistanyň içinde hiç ili mümkinçilik döredip bilmeyen adam. Şoň üçin sizin medalyňyz gülkünç şul adama. Şul adam Türkmenistanda ýaşady, howo biz onu ýanky gaty şat we minnetdar Türkmenistanda ýaşap şu derejä galar ýaly. Ýöne onu Türkmenistanyň iň uly ordenini, prezident ordenini bermek ýalňyşlyk sebäbi bu gülkünç. Näme Türkmenistanda 32 ýylda şu ýaly orden gazanan adam bolmadymy? Ya ýokmuşmy? Näçe siz öz-özüňize berip ýörsiňiz medallary? Sapar Murat Niýazow özüne 5 gedek berdi, sen 2 gedek berdiň, oňa eýen 1 gedek berdiň 1,5 ýylda. Bul Türkmenistan çökertdi bolýan. Diňe oňa gidip ingilisçe okap, ýanky ýazyk gaýdan üçin men oglum saňa da bir medal, gahrman sen diýip medal berýär. Gülkünçdäm şu. Ine şu ýalda, ine şu adam ýanky Kononenko ine şoňa münasip boldy we şunu inni bul bellek geçýär. Şol Kononenkoň gazanyň üstünliklerini özüniň üstünliklerini goşjak bolup, şonu ýanky atlandyrjak bolup, Türkmen medalyny berip bütün dünýäde belli boljak bolýar. Men aýdýan 2007-den bäri Gurwanoğlu döwlet dolandyk gelýär. Ogly diňe giýje bunu kreslany gorap oturan adam. Oýun wadyr.
Yani oturuşlar öňoýup aýlanyp ılgap bir oturjak ýa kim ýetişdi alýa, kim ýetişmese çykyp gidýär. Ine şunu ýaly oturujuk ýani oýuny aýlanyp oturujuk gorýan onuň şu. Oýnatdy. Ine şu ýaly iksany, kezzap, hiç sada düşünmeýän, daşky siýasatda 0, içki siýasatda -100. Ine şu ýaly iksan kezzap bütün dünýäni güldürip medal, Türkmen döwletiniň medallaryny paýlap bütün dünýäni güldürýär. Onu ýaly iki ýiňiz, iki bol bir kreslan saklap gelýän bolsaňyz 4 el bilen işlemeli. Näçe Türkmenistanyň manada konwersasiýasy ýok. Şuňa ýam 22-24 manat konwersasiýa. Näçe şonu saklap bilen ýok. Näçe 3,5-dan ylgan edýäňiz. Ediň 50. Giýje güni çalşyň. Onuň bilen ýok. 50-den saklap bilen ýok. Şo ýaly hiç sada ukypsyz, ýani hiç sada bolmaýan hatta dom problemine bir jeň başlanan goýup bolmak sizi. Şonam dargydarsyňyz. Şu ýaly iksan kezzap. Hormatly watandaşlar, indi men başga bir surada görkezek bolýan. Şu surada görkezmekam gelin serdelin Gurbanyl Berdimuhammedow näme etdiki? Şol ýaly ýanky şul Serdar Berdimuhammedow 3 günnäp ýa-da 4 günnäp Rabakop bolup işledi. Men prezidentdim. Indi şu etmeli işlerini gizliň ýagdaýda Türkmen medeniýetinden kän informasiýa ýokdur. Gidip kart pul sorap Eýran döwletinden "Ho gazymyzy alyň, näme alsaňyz şonanyň produkty beriň, biz ölýäs" diýip haýyş edip, oňu da öz birinji aýalyny alyp gidýär. Muň bir 4-5 tane aýaly bar. Şu birinji aýalym utanman ýyna düşüp gidýär, patinkasyny süýrep. Häzir siz görürsiniz şonu. Şu ýaly Eýran ýaly döwleti, öňe giden däl döwleti Türkmenistany kemsedip, Türkmen halkyny kemsedip şo ýerden dili berýär. Kardylýar. Dubay atkad etdi, Singapur atkad etdi, Ýewropa döwletleri atkad, hemmesi atkad etdi. Nigden pul aljagyny bilen ok. Türkmenistan katastrofada pul kemçiligine seredin häzir ýanwar, fevral, mart seredin. Kemçilik ýaman köp bol. Ine biz şu videonu tapdyk, ben size görkezýän Salam News diýip ne şu ýerde aýdyryp geçilýär. Salam gadyrly watandaşlar, dünýä täzeliklerini hem de hetden habarlaryny size giňişden ýetirýän Salam News diýilýär. Häzir Salam Newsda şu gepleriniň esasy wakalary. Gurbanyl Berdimuhammedow Tehrana Eýranyň prezidenti bilen duşuşdy. Ol gerek Berdimuhammedow we Eýranyň muzeýlerini barp gördi. Ünserdinizmi watandaşlar? Muzeýlerini barp. Ine şu birinji aýaly. Gurbanyl. Şu wagtda gatow bilýär, ýene 4-5 tane aýaly bar. Her vilayatda çağjyklary bar, aýaly bar. Şonu da şuň ýanky ýerine tirkap gidýär. Elbetde mümkin alajy ýokdur. Ýöne gelneje bir utunmansy. Kezzabın ýerinden gidip ýanky öz ýüzüňizi bütün dünýäde görkezip üstüňizden güldürmeli. Siz Berdimuhammedow bolsaňyzam özüňizi açyk awraýyňyzy saklaň sebäbi şu zatlar guturk gelýär. Erti halkyň ony aglap jogap berersiňiz. Sokulmaň şu zatlara. Gowsy hakyky Türkmen aýal ony Gördü. Gruziýanyň garaşdyrlyk güni Aşgabatda bellendi. İtalyan opera artisti Maria Pia Piscitelli Türkmen taliplerine safak berdi. Türkmen talibi garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň iň gowy talibi boldy. Türkmenistanyň magtumly adamlaky milli saldrama teatrına Fransuz dans akşamy boldy. Mask Hytaýda. Smartphonyň Gorilla'sy, Apple King Kong 9 smartphony tanıştyryldy. Nvidia, indi dünýäniň iň bay kompaniýalarynyň hataryna. Şu we beýleki habarlary Salam News diýip giňişden ýetirär. Ine ýalňyja aýdyp geçildi. Serdar Gurbanyl Berdimuhammedow Eýrana bardy. Açyk habar berýärler. Hakykatdan bolan zatlary ine şu ýaly bu pul dilemene bar ýa. Men şoň üçin aýdýan, kim Türkmenistanyň prezidenti? Ine şol Eýrana sapary Serdar Berdimuhammedow etmeli. Ýok, ol dejurny bolup kreslany garawlap otyr, Rabakop bolup, ýöne hakykatdan Gurbanator diýen men. Näçe? Hemme zatda usta, kezapçylykda. Hatta oğlundan haklarını ogurlayan adam ine gidip Türkmenistan döwletiň adyndan
dilegler ediyor. Diläpýör, pul diläpýör. Yani bu bankrot. Şöyle varıp ayağını tırkak giden bolýa, ine men prezident, ine men maşgalam geldi. Siz gayrat edin, zat dip. Şonu ýaly kerde bar. O ýerden produkty bilen Iranyň produktyny bilen näme şonu bilen halkyny ölýärdi. Şu zatlary Serdar Berdimuhammedow sapar hökmüne ýa-ni öňünden gepleşikler geçip ofitsialny telewiziýa hem ýerde aýdylmaly. Sebäbi Serdar Berdimuhammedow bir kanun prezident bolsa-da Türkmenistanyň hakyky ýerine ýetiş hökmüniň ýolbaşçysy. Hemme edýän ädimler metbuatda ofitsial ýagdaýda berilip durmaly. Näçip giden ok? Sebäbi ogly ýa-ni kakasy ogluny hata beden ok. Otur gömülüp çöýýän zadyň ýok diýär. Sada dille aýsaň, sen çmog boldun. Men başa çaý bilenim. Çilawek moralny atstaly. Sokulma hiç ýere. Hiç zat başarın ok. Gürleme diýär. Şu kreslany garawlap dur. Men sana kresli üçin seni goýdum. Haklaryňam dağıtdyňam seritme, men aldym. Ýöne kreslany gujoklap otur. Olum bir bakop ýaly otur. Ine Türkmenistan. Gysgaýsyn. Men dile 3-4 gün aldım. Eger yıl boyunca alsam, edil şu burada. Açın gazetleri. İnternette bağdır. Men ýalnys parahat infonu gördüm. Ýerim şu ýerde hemme ýa-ni nemeler var ya Türkmen portaly ýerim. Şu burada. Ine Türkmenistan ýere bar ýa. Ine ünsürüň men başga da görkezdim. Gyzykly. Ine men size Arkadak şäherini görkezdim. Ünsürüň hormatly watandaşlar, ine muňa ünsürüň öz şäherini gurmakda. Özüni ýa-ni Arkadak ýaly etmekde dünýäň çempiony Arkadak seredin. Näýil uwudun? Ine şu Arkadak şäheriniň ýa-ni binalary näýil uwudun? Ünsürüň. Ine näýil uwudun? Şu ýerde Arkadak geriýe, hedir edýär, aýlanýar. Ne şu birinji tapyr 3,5 milyar pul togully. Ine şol sizin puluňyz gitdi şoňa. Arkadaň puly ýokdur. Bir köpügi ýokdur. Oglanyň milliardlaryny gizlep saklaýar. Şu bizim pulumuzy ýa-ni TV gaýlyklaryny satyp, ine şu ýaly şäherler öldürme gurýar. Öldürme gurýar. Meni ýa-ni ölsem men adym alýar. Arkadak şäherini bular çalyşyp bilmez. Men şu jaýlary gurdum, men adym tutular ýörer diýär. Gaty ýalňyş ýa. Ine serdim şu ýaly uwudun jaýlar, miras etsen binalar, ýa-ni poliklinika, balnisa, ýaşaýyş jaýlar, ýa-ni akylly musur kolor zatlar bar. Ýene gow ünsürseň edil ýanyna ünsürüň. Ine atları, pişikleri, itleri ýürüýte aýlaw. Ine atlar, pişikleri saklamak üçin ýürüýte athanalar. Ünsürüň. Athanalar, ine atlar şu ýerde ylgar ýaly, her nemäň öňünde, her jaýyň öňünde ýürüýtülýän, ýa-ni ýerler öýden zabor edilen, ýa-ni ýapylan. Ünsürüň zabory. Zabor bilen ýapylyp gelýän adamlar giýmedi ýaly. Ýa-ni ýürüýtülýän, ýa-ni zabor bilen aýlanan ine serdiň bäýerde itlere pişiklere gurulan athanalar bäýerde ýürüýtülýän. Ünsürüň ine atlar ılgamak üçin ýürüýtülýän, ine atlar şuň içinde ılgamak üçin ýerleşdirilen. Ine şu ýerde ýa-ni atçylara ýürüýtülýän, ýa-ni ofisler şu ýerde delegatsiýalar almak üçin, şu ýerde ýürüýte delegatsiýalar almak üçin ýerler ine. Ine bäýerde de atçylara ýa-da gelen mihmanlar üçin ýürüýtülýän ýerler, ine atlar şu ýerde ýerleşýär. Ine şu ýaly atlaryň awraýy gatyly. Ine sebäbi näçip Gurbanly Berdimuhammedow ýa-da Gurban Natyr atlar gowurýar. Öz halkyny gowuran oksa öz halkyny saýlamady. Öz baswaly haklary. Şoň üçin atlar gowurýar. Atlar näme diýse üstüne çapyp bilýär. Hatda ýöne Türkmen halkynyň üstüne çapýar. Türkmenistan konstitusiýasyny dipgelep, ýyrtyp, zyňyp, üstüne tans edip, güçlep edip. Şoň üçin näme Türkmen halkyny halasyn, näme Türkmen halkyna hormat goýsyn. Näme sebäp? Biz hiç zat aýdam zor. Gaýtyp paçamyz diýär. Paçaň haky bar diýär. Elbetde biz dipgiler. Ine şu ýaly Gurban Natyr özüne aýlaw,
athanaçylyk we özüne şäherçik kurdy. Şo wagtda ünsüň, ini şu şäheri az gördü. Şol ýanky Gorjowdan ýaşlyga çel territoriýany ýapjak bolýar. Aýratyn bir şäher urjak bolýar. Aşgabat şäheri ýaly Aýratyn şäheri urjak bolýar. Oho, şol ideýada ýol bersek, bu geçirilen masgaraçyklar başlanıjy boldur. Mesela öňüm aýdyp gelýär. Şol paçalar var ya, Dubay'da paça da şunu ýaly eden ok, halky ölüp duka, özüne arkada şäher guran ok. Indi ünsürelim, Daşowda. Ine Daşow. Ine Daşow şäheri. Ünsürelim. Ine görgüli halk niýde ýaşaýar, köçeleri, ine mesela Gürkezin köçelerini, ine şäheriň köçelerini ünsürelim. Ine şäheriň köçesi. Ine şu ýerde asfalt wa gatyw. Ine şu ýerde asfalt ýok diýseňem bolýar. Döwük çatyk. Ine şu ýerde asfalt köpdelmär goýulmandyr. Ine şu ýerde çyntarny köçede bar. Ine şu ýerde asfalt ýok diýseňem bolýar. Bu Daşowdyň merkezidir, seredim. Daşowdyň merkezi. Ünsürelim. Ine Daşowdyň köçejikleri, ünsürelim, beýerde köçeler. Ine şu ýerde köçeler, ine beýerde köçede ýok. Ine Daşowdyň jaýlaryna aýtjagym däl, ine şu merkezi. Egerde Daşowdan bir gyrarak çekilsek, ine şu ýerlere mysal üçin, ine beýerde köçede ýok. Ünsürelim, köçede ýok. Topurdan edilen. Ine beýerde asfalt ýol çekýär, beýerde asfaltam ýok. Ine serin. Asfaltam ýok. Ine asfaltam ýok beýerleri. Ine şu ýerlerde halkymyz ýaşaýar. Siz wara Daşowdyň halky, Daşow şäheriniň gün goşulyny da alyp arkada şäheri barmady. Aýtmaly, arkadam biziň baýlyklarymyza şäher gurup berdiň, sag bol, taňylyk gasyn. Biziň arkadamyz da sen howa. Seň arkadaňyň ýanyna biz ýaşajak diýip goşulyny da alyp barmaly şöyle. Ine serdim, ünsürelim. Bu Daşow şäheri ine merkezi, ine Daşowdyň merkezi şu ýerrak, ine şu Daşowdyň ýanky köçeleri. Ya da bu tarapyny alyp görelim. Ine merkezi şul, ine bu tarapyny alyp görelim, serdim. Ine şu ýerde asfalt bar, beýerlerde asfalt ýok. Ine asfalt ýok. Topurluk. Ine şu ýaly Daşowdyň ýylaty ýaşaýar. Ýöne diňe Daşow däl, Liwawam şeýle sentri bolemeni gyralary köçede ýok. Näçe ine şu ýaly arkada milli lider, halk masadyň ýol boşdy, özüne iki gahrman medanyny beren, özüne arkada lakamy alan, konstitusiýany bozup gelýän bir kezza näçe böş şäherini gurýar da ine Daşow welaýatynyň merkezini guranok. Näçe? Indi men her video görkezişim ýaly Türkmenistanyň köçelerini görkezýän. Ine şu könürünç. Gelin seyredelim. Köçe yok. Ne dedim? Köçe yok. Men ýanky köçelim yerlerim ýaly. Bu könürünç. Hatta Sovet Soýuzyna da beýlelerdi. Serin. Ýağış, gar ýagsa, Hudaý taklaryny geçip durmak. Şunun çağızlıklar, enatalar ýa Magrynyň üstünde aýdym. Gurbanyl Berdimuhammedow men size ýüzlenýär. Ine Serdar Berdimuhammedow üstünde olsun. Kadının üstünde. Hiç tak oğlanı köçeler yok. Uğurlar var, köçeler yok. Yığınaklar geçiriyor. Atların, itlerin, pişiklerin yankı athanalarını, pişkhanalarını, ithanalarını gowulaşdyrmak boýunça yankı bul bir milli yankı biziň baýlygymyz. Ondan soň
ýygnak geçir, hawa halka hal maddi ýagdaýyny gowlaşdyrmaly diýip ine hal maddi ýagdaýlar. Köçeleri, elektrik kabelleri gurmakda, köçeleri gurmakda, zekeş kanalları arsylamakda hökümetiň birinji borjy. Näme şu birinji borjyny eden nokta öz arkadaş şäherini gurýar. Näme Rabakopluk edýär-de şu zatlara ünseren ok. Näme Rabakop ýa-ni eşigini çykaryp halkyň ýanyna baryp näme size etmeli diýip aýdan ok. Ýazın kommentarlarda mümkin siz jogabyny bilýänsiňiz. Ine bu birinji video. Şu ýaly video köpläý. Görseňiz ine. Ine köçü. Kosmonawt köçesi. Meniň pikirimçe türkmen halkyna Geroy medalyny bermeli. Bir-birden tutup Geroy medallary bermeli. Näme? Şu ýaly betbaçylykda ýaşap, hiç zat gürlemen, sabırlyk edip arkadağım diýip ýören halka Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow ol gorsuýedin kosmonawtyna däl-de biziň halkymyza her bir adama köçe çykyp bujoklap medal gakman medal bermeli. Ýa şu betbaçylykda ýaşap şunu götürüp bilýän adamlary Geroy diýmeden başga näme diýjek? Ine şu köçelerde gar, ýagyş, suw bolsa betbaçylyk, traktor bilen geçmeli. Bir topar adam maňa jaňa diýýär, "Rada köçeler ýatly şu kezaba. Biz traktorly mektebe gatnaýas. Çagramy traktorlar gidýär, maşinam ýörap bilen ok" diýär. Şu ýaly palçyk, batkylyk diýär. Ine Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyňky öz tohumynyň milli lideri, gurbanator, hemme zatda öktü. Kezzapçılık edip Türkmenistan'ı batırın, şu güne getiren adam, yine size yüzleniyaz. Şu köçeleri her videomda görkezler, bir gada iyi verip, uğurlayan pulluğundan bir bölüğünü şonu berip, köçeleri uğurdun. Eğer siz hakikaten hem Türkmenistan'da halk maslahatının yol bolyan bolsanız, eğer siz Türkmenistan'da 17 illa prezident bolup, şol işleri etmedik bolsanız, häzir prezidentin aptalyna şol işleri edin, hemme awraýlar oğlunuza gider. Oğlunuz söýýän bolsaňyz, oğlunuz hakiki sizin oğlunuz bolsa, başga da oğullarınız var. Mümkin siz başga oğullarınızı gowy görýänsiz, muny gowy görýänlersiňiz. Täze tormuz. Sizde Rabakop oğullarınız var. Hiç kimde Rabakop oğlu ýok. Bir gowy görüň ha şundan bir halas edin ha bu betbaçylykdan çykaryň ha bu neresinden? Rabakowy. 20 ýylda Türkmenistan. Men çepekçilere ýa-ni arkadagy zamanyň arkada aktivistlerine aýdýan şu videolary göçürüp ýatmakaňyz serip durun. Ine Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň gazanan üstünlikleri. Şu zamanda siz ýaşasyňyz gelýär. Ine şu zamany arkada zamany, arkadagy Serdaryň zamany diýär. Ine şu zamanyň adamlary siz geljekde. Häzir Türkmenistanda 2 döwlet bar. Şäher Aşgabat döwleti bar we onuň daşynda ýerleşen başga döwletler. Daşoz velaýaty, Mar velaýaty, Lewat velaýaty, Balkan velaýatlar bar. Hatta Ahal velaýaty ham daşa döwleti. Türkmenistan prezidenti üçin. Şoň üçin pul geler, köçelerimiz gurulur, ýaplaryňyz arasynlar, ýa-ni
täze kommunikasiýalar ediler, internet öser, optobalakno geler, ýa-ni ultiýlykly internet, ultiýlykly maşinlar, ýollar bolar, awtobanlar bolar diýip arzu edip ýörmän. Özüňizi anlamaň. Siz garanky ertekide ýaşap ýöreňiz. Inni ertekiden çykyň bolly. Bütün dünýä realny ýaşaýar. Siz şol Gurbanyň bilen Watan programasyny ýa-ni goýun sahna ertekinde ýaşap ýörsiňiz. Şu muzykasy ýa-ni söýämeden başga söýere zady ýok. Indik video seyrederliň hormatly wazanlar. Şu ýaly video köp. Indi bul iň uly Serdar Berdimuhammedowyň Kazanyň üstüňi we ýa-ni Gurbany Berdimuhammedowyň Kazanyň üstüňi. Şol Amderýan ýa-ni Garyn kanalynyň Garatnyýa köprüsi. Lewap ýylaýdynda. Kerkiden gelýärken şu köprü. Ine köprüler. Şu köprü bir topar adamlara ýol berýär, gatnaşyk berýär. Gaty wajyp. Inanyň, eger athanasyny gurmadyk bolsa, arkadagy atlar ölmezdi. Atlar kösülmezdi. Başga athanalar bar. Her vilayetde ýa-ni köşkler bar. Bir vilayetin athana köşküni gurmadan, ýa-ni Türkmenistanyň bir vilayetin köprülerini düzüp bolýar şu pullar. Kime gerek köprüler? Kime gerek Türkmen halky? Inanyň, diňe opozisiýa gerek. Biz siziň üçin görüşýäs. Indik video seyrederliň hormatly watandaşlar, ine bul Türkmenistan. Suwally ýa-ni Taxtabazar tarapy öýdýän. Men ýalňyşmaýyn, men ýa-ni bize podbork etip berdiler. Men ýalňyşmaýyn haýsy tarapy. Ine bu Taxtabazar. Bunu Watan programasyny görmedimi? Bunu arkada hiç bak gürlemedem, aýtmadam. Habaram ýokdur şu. Rabakova wapşe başga planetada gezip ýör. Ine bul guşguy. Şöyle adamlar risk alýar. Ödemji alýar, maşinany halak edýär. Adamlar halak edýär. Hani vertolyotlar, hani vertolyotlar, hani MÇS gullugy, hani biziň milli liderimiz arkada, hani arkadagy Serdary, hani siz? Niýdesiz? Näçip arkada şäherinde lentişki kesýäňiz, bir topar binalar açýaňyz, bir topar ata babaryň atlaryny şo binalara goýýaňyz. Näçip şu ýa ölüp duran halky kömedeňiz? Niýdesiz? Siz kimiň prezidenti? Siz kimiň milli lideri? Siz kimiň arkadagy? Hormatly watandaşlar, şu videony görýänler, ýazyň şol kommentariýada şular kim? Men düşünemok şular haýsy döwlet dolandyrýar? Bular bira tamada, toýlara gatnaýan tamada. Gurban uly, gurban atır. Rally diýe toýlara gatýar, at çapýar. Şu hemme zat eder, Türkmen halkyna kömek etmedi ýaly. Şeýle o wagty ýok Türkmen halkyna kömek eder ýaly. Serdar Rabakowyň bir wezipesi bar.
Kakasynyň prezident kreslosyny gorap saklamak, gujoklap saklamak, Robocop hökmünde. Şunu bir zat ýetenok, arkasyndan katana ýetenok, hakyky Robocop bolýar, katanaly, ýa-ni gylyçly şol kakasyň kreslosyny saklap gelýär. 3 tane kompýuterli, ýa-ni bu tarapda da 3 tane monitorly Robocop. Ine şu ýaly ýene bir video. Hormatly watandaşlar, görkezsen görkezip oturmalylar. Ine bir watandaşyma şu videony goýupdyr. Men size görkezeyim diýdim. Şu Adaç şehri ve Aşgabat şehri bu sağlam zaten. Ahal velayeti, bu velayetinden, bu velayet, Ak velayetini yönü, yönü arkada diyen var. Pardon. Öz oğlu bilen bular näme diýär? Şol Aşgabat diýilen ýurtdan we Arkada diýen ýurtdan, ýani ýurda öz pullaryny goýup ýani biziň beýlik velayetlerden hakyky mardan Türkmenistan 60% pul çykýar. Lewapdan Türkmenistan 30% pul çykýar. Şu pullary ogurlap alıp diňe öz şäherlerine, ýani Aşgabat şäheri bütün dünýä görkezmek üçin, kartink etmek üçin Arkada şäherini kep çekmek üçin Arkada köşkünden çıkıp Arkada şäherine baryp Arkadaly ýani köşkde ýygnak geçirýär diýip özüni bütün dünýäde idiotlygyny görkezmek üçin ine biziň pullarymyzy şoňa soýýar. Ine hormatly watandaşlar. Men näme size şu zatlara düşündirýän watandaşlar, Türkmen halkynyň şuňky durmuşy Arkada ýa Ferdaly, Arkada ýa Alawaly, Arkada Ferdaly bagly. Diňe Türkmen halkyna bagly. Diňe Türkmen halky günäkär şu durmuşy. Onuň günäkär ýöne biziň göz ýummallygymyz bilen, biziň imsim oturumsuzlygyň bilen we biziň gulagymyzy ýapyp gurşuny goýup Arkadaň şöhrat medligim bilen ne şu zatda bolup geçýär. Dogry düşünün watandaşlar. Ine men size göne aýdyn. Men 30 ýyllap görüşjekler. Men 30 ýyllap Abdukuliýew ýaly görüşüp özümi weýran edip ülkütjekler. Meňem maşgalanma, meňem ýanky öz planlaryma durmuşymda. Şoň üçin her adam özüniň geleceğini pikir etmeli. Menim pikir edýän, giýjegini pikir edýän, giýjegini işleýän. Ýöne men bir şeýle bir ýer saýladym. Şo ýerde men mümkinçiliklerimi ýerine ýetirip bilýän. Ýat ýurdam bolmaly. Ýöne özüme soraw berýän. Näçip men ýat ýurtda ýa başga Türkmenistanlar ýat ýurtda öz mümkinçiliklerini ýani ýerine ýetirýärler, öz mümkinçiliklerini uly gazanç edýärler, uly üstünlikler gazanýarlar. Näçip öz arzularyna daşyryp da ýetýärler. Näçip Türkmenistanyň içinde Türkmen halky öz arzuwuna ýetip bilenok. Näçip men Türkmenistanyň içinde öz arzularyma ýetip bilenok. Näçip men o ýerde mümkinçiliklerim ýok. Näçip bar Türkmenistanyň içinde çıkan ya içinde yaşayan adamın Türkmenistanyň mümkinçilikleri ýok. Näçip Gurbanuly diýen bir kezzap arkada kliçkaly adamyň özüne medallar berýän adamyň özüne şäherler urýan adamyň we onuň ýanyna dogun alnaşynyň ýakyn dogun alnaşynyň mümkinçilikleri ummasy näçip biziň mümkinçiliklerimiz şolar ogruldy. Men özüme soraw berip görüşýär. Sizem soraw beriň özüňize.
bütün dünya adam haklarını gorayan jarnamada yazılı. Halk öz adatlığı için egerde kanun yolu alıp bilmese, istinlik yoluyla adatlarını almana haklıdır. Men size soru vereyim. Biz Türkmenistan'da öz adatlığımızı gorak gördük. Pes ediyor. Biz arda yazıp gördük. Biz tutup alıp gidiyorlar. Onu meşrutka basıyorlar. Özümüz yine biz cenayeti işettim. Bağırlan men günahkar bolsam yine meni basın diýse, onu alıp vurup öldürýär. Sultan Süleyman ne ettiler? Daha şolu bizim çempionumuz. Şu ýaly aktivistler basýarlar. Türkmen halkı inni gözünü yumup teretmeliler hemme dağda. Guloguna gurşunu koyup teretmeliler. Kimse de bu bizim padşahymyz. Yine Türkmenistan ösýär diýse, şonu uýkudan turdun. Bolmasa bizem uýkla diýär şonu. Savarly mehli sözler bilen. Biz riýanla ýaşamaly. Biz betbahtçylykda iki tane bir heppe ahirpyny şermende hiç da düşünmeyen, iqtisadiýatda, siýasatda düşünmeyen adam bizi katastrofa eltdi. Indi bütün dünýäni aýlanyp Gurbanly Dubaýa gitdi, pul sorady, başga döwletlere gitdi, pul sorady. Indi Eýrana, bütün dünýäde iň bir izgoý şu döwlete gidip pul soraýar. Türkmenistanyň iqtisat tarapyndan näle pete düşeni gördüňmi meni? Geldiňi diýär. Hiç ýerde ýanky informasiýa ýokdur. Azdyr informasiýa. Ine şu ýagdaýda Türkmenistanyň maňa jaňy diýerler. Daşowdan, Mardan, Lewapdan, Muradaga bize ýygadyk. Bir-birden emhemeşikleri, polisler tutup öldürüp başajak diýär. Häkime birinji öldürjek diýär. Ine biz demokratik opozisiýa. Biz size kanun ýolunda ýüren diýär. Ýöne halkara adam hakkını gorayan jarnamada aýdylýar. Egerde bir halk öz haklaryny gorap bilmese, öz adatlygyny alyp bilmese, bir topar ya bir adam şol adatlary özü alyp haklar boýan bolsa, onu halkyň istinlik ýol bilen şol adatlyklaryny ýygyna aýmana haklydyr. Üçüncü. Egerde polis dubinkaly, pistoletli ya pistoletsiz gelip korçkotunu görköp 50 bolup 2 tane 3 tane adam akydyp vurup öldürüp ýören bolsalar, bir kanun ýagdaýda. Onu da Gurbanly bilen Serdar görkezme berýän bolsalar. Egerde MHM geldiğin ýagdaýda sizin daş töwreňizde ýanky şantaj edip bir topar etmedik işlerinizi size boýnuňuza atyp üstüňizden ýanky şantaj edip pullaryňyzy soýýan bolsalar, talamançylyk edýän bolsalar. Egerde MVD'de ýürüte ugolovny rozыsk awurlar entep bihepeçilik edip şantaj edip gyýlary zorlap ýalňaçlap ýüren bolsalar, bizde informasiýa köp. Ve egerde şoňa bu dosy ýanky Serdaryň bu dosy Hıdyrov şo sözi nime diýen bolsa, onu hormatly watandaşlar, Türkmen halky nähili öz haklaryny gormaly. Aýdynmy? Egerde biri kanuny bazyp biz birdelik gelýän bolsa, sen onu gül bilen garşy alyp ýeňilmersiň. Ya da konstitusiýany görkezip ýeňilmersiň. Şoň üçin Türkmen halky näil görüşmeli, inni öz ýoluny öz saýlamaly. Biz size diýen adamlar ine demokratik opozisiýa diňe kanun ýollaryndan gidin. Ýöne gynansak da kanun işleyen ok Türkmenistan'da. Onu işleden oklar. Kim işleden ok? Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın özüne milli lider diyen bir kezzap Gurbanly ve onun elindeki hukuk koruyan gurumlar. Onda näme galýar? Özüňiz pikirlerinde netijalyň. Wagt geldi. Biz 30 ýyllap görüşmeli. Biz derrew meseleni çözmeli. Biz her wagt halkyň ýanynadyr. Demokratik opozisiýa. Sebäbi biz halka yol gözmeli. Biz halka şu betbahtçylykdan çıkarıp täze demokratik yolla gider ýaly sisteme goýmaly halka gitmeli. Siz näme görüşdiňiz? Biz hökman ýanymyzda sizi gorumak üçin elimizden geleni ederiz. Şoň üçin özüňiz netijanyň näme görüşmeli, näme etmeli? Men öňüme aýan üýüşüp Türkmenistan bolup näme bildirim. Men bir topar ýollaryny düşünüp geçdim.
milyon yollar var. Haydi yol saylasanız inni haklısınız. Sebebi Türkmenistan'ı hak bilen özüňi, öz adatlygyny, öz haklaryny gorap bolmak. Suutlar işlerine korrupsiya, prokuratura özü bolýar, hemme zady MHM halka garşy işleýän gurulma, terroristler, MVD zombiler, olara ýokardan buyruk gelse hezir edýärler. Inanyň, sizin haklaryňyzy goraýarlar bular, sizi bular ýanky başgalardan goraýar. Ünsüriň, näçe sany Türkmenistanyň owrma we näçe sany şu gulluklar bar. 14.500 sany maşenikler bar, owurlar, siz talýanlar, polisler. 9.000 boly MHM'şikler bar. Şular goşsaň 23.500 sany talamanlar bar. Aydın bana günler 23.500 tane oğru köçäçik sizin zatlarınız oğurlu yani. Ya sizi ölür yani. Yok. Ine oğurlar, ine kezzaplar, ine sizi gıynayan talamanlar. Ine näil şulara garşy görüşmeli? Her öy, her köçü, her kwartal, her şäher, her welaýat, her etraf, her kiçik şäherjik, her oğucuk öz strategiýa gurmaly. Öz saýlamaly. Birleşin. Birleşip bilmesen individual görüşmeli. Bular bizi katastrofa akidýär. Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow ýalap, olar hyzmat edip beren organlar sizi hiç wagt gowdurmuşa eltmez. Ananyň. Ine şu durmuşa getirenler, ine şular. Şoň eller bilen edilýär şular. Bular näme? Gasam aýtdyk, watan gorýas. Ine biz Türkmenistany gorýas diýip ýalan aýdýarlar. Pohypdyrlar. Men size görkezeyim, ine Fransada, masal üçin, men size görkezeyim. Ine şolun bir köçe, yine bir men size ýanky bir video görkezeyim. Nähili ine şu ýaly haklar bozulanyny, beýlik döwletlerde nähili adamlar haklaryny gorýar. Men size görkezeyim şol videony. Barın. Ine üns beriň, hormatly watandaşlar, üns beriň. Ine nähili Ukrainada halk öz haklaryny gorýar we konstitusiýasyny berýär diýär. Hiç kime gidirtmeýär. Ine şu deputat bilen näde diýerler şular? Ýürüýte deputat gelip ýanky Türkmenistanyň deputatlary ýaly bir topar arkadagy şöhrat, arkadagy we biz we bir topar bir bolgusyz zatlar aýdýar, ýa garanky ertekiň şertlerini aýdýar. Ine diýerler, näme diýerler? Ine şu ýerde şularda mutra sanan yaragly adam barmy? Ýok. Hiç kim yaragy ýok. Aýallar ama, çaglar ama, erkekler ama, hemme ama. Bular öz nägiliklerini ýazyk görkezdiler. Ýani aýdyk görkezdiler, zat ýok. Mutra saldylar şonu. Sen ýeriň musur, sen musur. Sen biziň haklarymyzy syýlaňok, sen jellat diýip şunu goýdular. Hormatly watandaşlar, gördüňizmi telewideniyede bar. Hemme adam bar. Näme şular watan dönüklermi? Ýok. Kösünýän, öz haklaryny goraýan harçul. Başga ilajy ýok şoň. Şoň üçin şeýtmeli bolýar. Her hili ýanky kanun esatyna gorak gördüler özüne. Ine alýarlar, muzradyk ýalar.
Sen bize hyzmat etmeli, sen bizim haklarymyzy gorumaly, sen gelip arkada, parkada diýip bir topar zatlar aýdýaň diýip, ýani Ukrainanyň şertlerine, Ukrainanyň ýolbaşçylaryna, ýani sen hyzmat edýäň, bize hyzmat edýäň diýip munsuradyk. Indi beýleki video serdim. Bulun şul adam Rudenko, ýani Ukrainada sosial страхование, ýani sosial страхованиясының velayet boýunça ýolbaşçy. Bir işgär, wezipeli adam, hökümet wezipeli adam ine. Seret, siz pullary, çağıryn pullaryny oglaýaňyz sizin üçin ol gowy ýöne bizim halkyň soragyna jogap berip bileňok diýip ýani muňa soragy. Ine götür, ýani sizin hakyky bolmaly wezipeňiziň ýerinizi sizi eltýär diýerler. Ine şu ýaly halk öz güýjüni okuyýar. Halk hemme zatdan ýokardyr. Konstitusiýadan hem ýokary, döwletden hem ýokary halkdyr. Şul wezipeli adamlar halka hyzmat etmeli. Ine şonu şu ýerde gökdedirler şu. Sen ýerim şu, mutur sen çağırın pulunu ogurlaýan diýip. Ine başga video, bula bolýa Ukraina diýeli, Ukraina ýani prawy sektor ol bul halky gata aktiv bilýärler. Ine serdim başga döwlet görkezýän men size. Şöyle de bir deputaty ýani şu ýaly Ukrainada deputatlary mutur bakdyra sokýarlar-da. Siz şu işiňiz şul. Siz din hapalýan döwleti. Siz konstitusiýany goraňok, siz haklary bozýaňyz, siz alýaňyz halky diýip neşe diýerler. Indi dedim, indi Ýewropa döwletlerine serdediler. Şu näme diýer? Ýewropada sizin bilýär firmalar ýani o huzurda işleyen adamlar biz huzurda kalıp pardon kalıp yine ýollar beklediler. Yine bilim soru bolýar. Biz aýdanok ýollar açýar.
Ine seredin häkimliklerin öňünde bular ýanky muňsur pakryşky getirip şoluň gapylaryny bekleýärler. Şolar işe gelmedi ýani. Tiýa olardan tok ýok. Ine öz arzularını şular aýdyp gördüler. Öz arzularını protest edip görkezdiler. Hiç kim üns beren ok. Üýçler de tehnikany köçe çykaryp beklediler hemme. Elbetde ömürlük däl bir hepde iki hepde we öz aýtjaklaryny, öz isteklerini ýetirdiler. Inanyň hiç kim basmadylar. Bular watan dönükler däl, bular hökümete karşı däl, bular öz haklaryny goýar. Aýdyp gördüler. Eşitmedi hökümet. Protest edip gördüler. Hökümet eşitmedi. Bu olýa siz eşitden ýokmy? Ine biz başga ýolumy saýlýar. Bular kanun ýoly. Saýladylar boldy. Ine biz Türkmenistanda aýdyp gördük. Dinlemedi. Nägeliklerimizi bildirdik häkimlere dinlemedi. Bizim haýsy ýolumyz bar? Özüň saýlan. Haýsy ýol galdy? Biz size diňe kanun ýolları diýär. Saýlan ýolları. Ne diýdim? Şol mallaryň poklary bilen ýanky häkimliň ýanky zdaniýasynyň ýüllerini sıçraýarlar. İýisi barar ýaly. Şunu işlemedi ýaly diýerler. Ya biz size haýyş etdik. Hat bilen ýüllendik. Konferensiýa geçirdik, prezident ýüllendik, üns bermediňiz. Biz protest edip görkezdik, manifestasiýa geçirdik, üns bermediňiz. Alyňyny diýip, ine şu adamlar öz nägelikleriniň derejesini galdyrdylar. Şeýdip Frans hökümeti şunun ýanky basylýady, ýanky şunun isleglerini kanagatlandyrýar. Ene Ýewropada şeýdilýär. Belgiya, Germaniýa hemme döwletler ýanky diktator döwletler ine Fransada şo ýykyldy Fransa. Pokypdyrlar. Şuraya bir hepde sakladylar. Öz isleglerini kanagatlandyrdylar. Hemme zat işläpdi. Ine men ýolladym, ýol bekli, bir ýere 3 sagada derek 24 sagat sowmaly boldum. Men gorlýan. Men olu erwetde atýamok, şeýle olar öňünden aýtdylar. Plan wagtda biz ýollar bekler, biz hökümetden talap eder. Adamlar üns berýän diýip. Men ters ýola çykdym. Çykmaly elim, garaşmalym. Şämi? Şoň üçin biz solidarny, biz golýas olary. Ine şu adamlar ne watan dönükleri, ne hökümete garşy öz isteklerini, öz kanun haklaryny gorap çykyş edýärler. Bular patriotlar. Hakykatdan watan üçin hyzmat edýän adamlar. Şoň üçin bular polisiýa ýanyna durup hiçhat eden ok. Gördüňizmi? Bizi dinleýän oklar biz täze derje çykýar. Ine şul awtobanyň köçeti şul. Şöyle şaşlyk edip, ýa bekläp durur, ýylynyp. Halkam şulara kömek diýip, ýa öýlerinden naharlar, sendwiçler getirip gidýär. Şurada ýazyldy, siz importasiýa etmäň, ýa import getirmäň, biziň içinde çykarýan zatlarymyzy ba bolansoň sen şu zatlary ýa-ni daşyndan getirmäň diýip talaplaryny bir şul. Ünseriň şul adamlara hiç kim pul bermedi, hiç kim hiç garantiýa bermedi. Öz öýleri ýa dilleşip öňe çykdylar.
Hatta her etrabın adyny ýazyp gelýärler. Men plan etrapdan diýip ýa-ni adyna boýýarlar ýa traktoruny ýa-ni gördüm. Ne dedin? Departament de Lot et Garonne. Yani şul Lot Garonne znak şul. Znağı kesip alıp yani traktoruny ýermediler. Yine biz plan etrapdan merkeze var ýalar Paryja. Ondan siz gülýäňiz yine Fransa yani bular yani homososyalistler da diýip şunuň duruşy ýaly. Dünýäde azdyr halk. 100 ýyllap angalar şulaşdy. Şu ýaly mert durýar gerek ýerine. Biz türkmenler aňarymyz aňarymyz güýçli. Biz şunu başaramyz. Şoň üçin beýle halklara dil getirmäli. Kemsitmäli. Biz şonça da bolup bilendir. Göreňizmi şäherdäki oturan adamlar boğuculukdaky ýani proteste gelýär. Bunu düşünýär, garşylyk görkezmeýär. Bunu düşünýär ýagdaýlar agyr, bir-birine solidarny, bir-birini gollýar. Bir näme? Bir kanun ýolunda bizi ýörep öwretdiler. Biz bir kanunçylykda gelip ýani näme diýäs? Korrupsiýa bolşup korrupsiýany ötürýär. Goýmaly şo zatlar, ýitmeli şo zatlar. Ine şuda videolar özüňizden görüp bilersiň hormatly watandaşlar, meni efirimi jemläýin. Eýýam bir ýarym saat ýa-da Muhammed Döjü bilen biz çykyş etjek edil 5-10 minutdan nimetmeň efirimize goşulun hormatly watandaşlar. Bize like koyun, videolar paýlaşyň, biz sizin üçin işleýär. Men şul gepleşiň ahirki diýjek zadym, ýa-ni diýjek zadymyň manysyny hemme. Hormatly watandaşlar. Biz ine 3 ýyldan bäri sizi protestlara çağırıp geldik. Biz haklaryňyzy gorak dik geldik. Biz inni ýani öz nägeliklerimizi vilayetlara hekimlere bildirdik geldik. Biz 30 ýyllap sizi çağırıp durjak gel. Biz meseleni çözmeli. Näme çözmeli? Men bilemok. Ýöne biz çözmeli. Her vilayet, her etrap, her owa, her köçü özçe çözmeli. Şonu 23.500 tane organlar ýani giýje turunda tarkanlar kuknuda ılgap ýörer. Şol ýaly ılgarlar şonu kaçyp. Niýe sypjagyny bilmezler. Şeýle biz düztmeli döwletimizi. Egerde bizim güýjümiz bolmasa, ýaragymyz bolmasa, bizim arkamyzda güýç bolmasa, onda biz her ýerde şu problemi düztmeli. Men öňe aýdyp gelýän, sabotaj edin. Hökümete boyun almaň, bular banditler, bular talamanlar. Polis beýleke getirmen köçäňizi. Bar ýok bolun diýip. Bärik gelip bizim haklarymyzy bozmaň, bärik gelip şu köçede haklary bozmaň diýip düşünürüm şolary. Biz size garşylygymyz ýok, ýöne size etdirýärler şonu. Şonuň üçin gelmeň bärik diýip öz köçe abaronan saklan. Bolun wagty geldi. Biz konstitusiýany goramaly, biz haklarymyzy goramaly. Konstitusiýa bizim şu döwlet guruluşynyň fundamenti. Eger şoň üstünde bizim fundamentimiň üstünde gurbanyny küçtüp ýörap bolsa, onda biz näil baxt bolaly, näil ýaşaly. Ine men şul mesajy size ýetirjek boldum şul çykyşymda. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz inni oýunmaly, biz inni köpe çekmeliler. Biz meseleni çözmeli, wagty geldi. Şunun bilen men efirimi utarýan, siziň hemmeňize birinji bilen jan halk arzu edýän we öz ýoluňyzy özüňiz saýlan. Pikir edin her wagt. Maslahatlaşyň. Öz araňyzda aranyp maslahatlaşyň. Hökümete sorag berin. Gördüňizmi Gurbanow näme görkezýär? Gördüňizmi halk nähil ýagdaýda? Siz häzir halka goşulmasaňyz, görürsiňiz garny uruşturur. Biz size garny uruştur diýelim yok. Tuturdun diýem dok, ýagdaýlar erwet. Siz özüňiz turmaly bolsaňyz. Biz öňe seredip,
öňdäki problemler gyra aýryjak bolup düşünýär şu zatlary. Ölüş başlardyň, şonu etmeýän. Gerek gel. Gowusy bileleşip bir düzeliň şu döwleti. İksan kezal tutup bütün dünya ýanky kletka salyp görkezeli. Kim şo tohumdan öňe çykýan bolsa, oğul berek gelece öňe çykýan bolsa onam salalyp ýetka. Görkezeli. Sebäbi ol oğul berek gelece kezaby gollap şoňa status berýär. Olan bir biýdügünçilik. Olan bir diktatorlar şu görüşdäli diktator gollamak görüşi. Yallaklar, çepekçiler hemmesi jogap bermeli. Näil şunu bizi getirdiler. Biz ýöne hemmesini ellemez, esasysyny biz eller. Ine şunu men öz çıkışymy torýan edil 5-10 minutdan biz Muhammed ağa bilen çıkış eder. Rossiya tematikasy boýunça Rossiýada Nadejdin diýip Boris Nadejdin diýip bir arzuw wady şu Putin'i aýrar ýa-ni täzeler Rossiýa ýöne şol arzum ýykyldy. Şoň üçin men size aýdýan, indi hiç şada galşmaly. Indi biz hereket etmeli. Boldy wagty geldi. Sag bolun, indik gepleşiklere çeldi. Sag bolun.